köňülleri goýran. Diýdim ýüzi tabany, diýdi meňder, Meňlihan. Diýdim goýduň armana, diýdi köňülleri goýran. Diýdim ölürümimdi, diýdi galar sen aman. Diýdim ok kerpekleriň, diýdi gaşlarym keman. Diýdim ki puşuş geymiş, diýdi doğan dere uşan. Diýdim ýüzde hallar bar, diýdi roýda gülleri hey. Diýdim gumrada bahanlar, diýdi şähri dilleri hey. Diýdim gelsen habarlaş, diýdi bileri ýerleri hey. Diýdim onu tergudur, diýdi iň şebilleri hey. Diýdim tawus ne kaydın, diýdi Jaý Hindistan. Diýdim giýsen garanky, diýdi ukuda aýym. Diýdim kimler ýatagul, diýdi kirpigim ýaýym. Diýdim kaýda meskeniň, diýdi lamikan jaýym. Diýdim derif şan erer, diýdi kögserdir çaýym. Diýdim ondan ber maňa, diýdi istermiş bijan. Diýdim bine tütünür, diýdi ki gara marlar. Diýdim gorkoram andan, diýdi ýürügün zarlar. Diýdim sizin aslany, diýdi sorar, duýarlar. Diýdim sarpaş etdiň, diýdi aýtmış aýýarlar. Diýdim ölüm bar saňa, diýdi saňa hem perman. Diýdim ey magtum guly, diýdi gözleri ýaş bolar. Diýdim onu oglandyr, diýdi sizge baş bolar. Diýdim ýakyndyr käbi, diýdi köne daş bolar. Diýdim ýagşy zamandyr, diýdi biýem düýş bolar. Diýdim imdi gidermen, diýdi gitseň baraman.